Türkmen raýatynyň Rus goşunlarynyň hatarynda Ukraina garşy alynıp barýan söwüşde Ukraina tarapyna ýesir düşmegi Türkmen jemgyýetinde uly reaksiýa döretdi diýip Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylarynyň ýurt içinden beren maglumatlarynda aýdylýar. Türkmenistanlarda pikir alışma döreden video 28 ýanwarda YouTube'da çap edilip özüne Türkmen raýaty Maksat Meriýedow diýip tanadan adamyň ýesir alynşy görkezilýär. Azatlyk radiosu bilen öz pikirini paýlaşan Türkmenistanlaryň arasynda baý ýurdun çöre üçin Putiniň naýomnygy bolan türkmenleri we öz halkyny Putiniň diri etine öwren türkmen häkimiýeti diýen terzde gurrun edilýär. Şeýlede habarçylarymyz bilen gurrundaş bolan Türkmenistanlaryň käbiri Türkmenistan repressiv ýurt. Bu bende ýygyna deport edilse owadan depede öldüriler diýseler beýlekler ortaýada uruşa gatnaşmaga gidýän raýatlar öňüm häzir hem ýyzyrlanmaýarlar sebäbi türkmen rejimi Putin rejimi bilen gatnaşyklaryna dag düşüresi gelen ok diýen pikirlerini öňe sürdüler. 28 ýanwarda YouTube'da çap bolan videoda Ukraina harbiýetleriniň Rus goşunynyň pozisiýasyna dronly hüjüm edip eskeri ýesir alanlygy görkezilýär. Gaçywatalga ýok edilenden soň diri galan okupant dronlara boyun egdi. Eskort operasiýasy 3 sagat dowam etdi. Dronlar howada çalşyryldy. Ýesiriň diri galmagyny üpçün etmek üçin eskerlerimiz oňa ýyladyş enjamlaryny howadan okladylar diýip videonyň aşagynda çap edilen ýazgyda habar berilýär. Videoda ýesirlik alynşy görkezilen adam özüni 1980-nji ýylyň 24-nji martynda doglan Meriýedow Maksat Döwletmuradowich diýip tanadýar we Türkmenistanyň raýatydygyny habar berýär. Meriýedow Maksat Döwletmuradowich 24 марта 1980 года. Я гражданин Туркменистана. Ol ortaýada gazanç üçin baranlygyny we 2025-nji ýylyň 14-nji noýabrynda Rus goşunyna goşulmak barada şertnama gol çekenligini videoda gurrun berýär. Недавно пришёл в Россию, чтобы зарабатывать для себя, для семьи. Azatlygyň Türkmenistandaky habarçylarynyň söýlerine görä video bilen baglanşykly pikir alýan türkmenistanlar Berdimuhamedowlar maşgalasynyň awtoritar dolandyryş astyndaky ýurdun agyr sosial-ykdysady problemalaryny agdaýarlar we agyr ýagdaýda ýaşaýan raýatlaryň garyplykdan gaçyp gutulmak üçin orset ýaly ýurtlara gaçmaga mejbur bolýanlygyny aýdýarlar. Türkmen raýatynyň ýetirlikdäki video ýazgysynda onuň orsiyete çağalaryny maşgalasyny üpçün etmek üçin pul gazanmak maksadynda gelendigi we aldaw ýoly bilen uruş meýdanyna düşendigi onuň özü tarapyndan aýdylýar. Bu habar türkmen jemgyýetçiliginde täsir döretdi diýip habarçymyz bilen gürleşen Türkmenistanly belledi. Habarçylarymyz bilen iki çäk gürrüňdeşlikde online we offline pikir alışmalarda Türkmenistanlaryň bir näçesi Maksat Meriýedowyň uruşa gatnaşmagyny ýiti ýazgyrsalar da beýleki tarapdan raýatlary uruşa gatnaşyp maşgala eklemek derejesine ýetiren ýurtdaky ýagdaýy we türkmen ýolbaşçylaryny paýyş gargyş sözleri bilen tanqid etdiler. Türkmenistanyň häkimetleriniň türkmen raýatlarynyň Ukrainadaky söwüşlere gatnaşmagy we ýesir düşmegi boýunça pozisiýasy nämälim galýar. Türkmen raýatlarynyň ortaýadan Ukrainada alyp barýan uruşunda söwüşmegi, ýesir düşmegi we ölümi barada mundan öň peýda bolan resmi habarlara, adam hukuklaryny goraja toporlaryň maglumatlaryna hem sosial mediada peýda bolan videolara Türkmenistan tarapyndan resmi tesvir berilmedi. Ukrainanyň hökümeti tarapyndan goldanýan "Хочу жить, ýaşamak isleýärin" derňe taslamasy Türkmenistanyň adyndan 170 raýatynyň Rus goşunynyň hataryna goşulup Ukrainanyň garşysyna söwüşýänligini geçen ýylyň maý aýynda habar beripdi. Olaryň arasynda öldürilen eskerleriň hem bardygy aýdyldy. Soňra proýektiň awgust aýynda çap eden habarynda adyndan 122 türkmen raýatynyň ortaýatyň goşunyna hakyna tutulandygy habar berildi. Taslama hakyky sanyň has ýokary bolmagynyň mümkindigini belledi. Bu habarlaryň arasynda Türkmenistanda häkimetler tarapyndan resmi tesvir berilmezden öňkü harbiýetlaryň ýurtdan çykmagyna päsgelçilikler dörep başlady. Türkmenistanly ofitserleriň bir näçesi öz biometriki pasportlarynyň ellerinden alınanlygyny geçen ýyl habar beripdi. Azatlyk radiosu bilen anonimlik şertinde gepleşen kanun goraýjy daralardaky çeşmeler bolsa, şol çäreleri öňkü türkmen ofitserleriniň ortaýadan Ukrainadaky uruşuna çekilmegi bilen baglanşykly hadisalaryň anyklananlygy bilen düşündiripdi. Ukrain hökümetiniň ýanyndaky ýaşamak isleýärin proýekti hakyna tutulanlygy aýdylýan eskerleriň şol sanda Merkezi Aziýa ýurtlarynyň raýatlarynyň sanawlaryny
2025-nji ýylyň başyndan bäri çap edýär. Ýygyderli täzelenýän maglumatda olaryň atlary we şahsy maglumatlary görkezilýär. Türkmenistanyň tapawutlylykda Merkezi Aziýanyň beýleki ýurtlary resmi derejede çäre görýärler. Gazaqstan geçen ýylyň dowamında Ukrainada Orsiýet tarapynda söwüşen raýatlaryna garşy 700-den gowrak iş gozgady. Balkan vilayetiniň Bereket we Gyzylarbat etrap hassahanalarynda hemde etrap oba saglyk öýlerindäki şertler we hyzmatlar näsaglary iňňän alada goýýar. Howanyň temperaturasy gijelerine 0 gradusa çenli aşaklayan şu günlerde bu saglyk edaralarynda ýyladyş ulgamlary kadaly işlemeýär. Bu barada maglumat berýän näsaglaryň ençemesi ýylanmak we kadaly medisina kömegini almak üçin elektrik peçleri hatta kravatlary öz ýanlary bilen alyp barýandyklaryna ýar. Yerli saglyk resmisi bu aýdylanlary reddedýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 3 fevralda Sebitden maglumat berdi. Ýylanmak üçin elektrik peçleri ýanlary bilen hassahana alyp barýan näsaglar hiç bir ýurtda bolmasa gerek. Gyzylarbatyň etrap hassahanasyndaki gözgini ýagdaýlar munyň bilen hem çäklenmeýär. Näsaglardan ýorgan düşekleri, gap çanaklary, derman därleri hem öz ýany bilen alyp barmak talap edilýär. Dip ýakynda bu hassahanada yatyp bejerge alan Balkanly ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Agdalyan saglyk edaralarynda ýakynda saglyk bejergisini alan yerli ýaşaýjylaryň ençemesiniň sözlerine göre bu talaplar ýatymlaýyn bejerge alýan näsaglaryň we çagy dogurmak üçin barýan eneleriň ählisine degişli. Näsaglar hassahana diňe narkozdan başga ähli zatlary, şol sanda dermanlary eltmeli bolýarlar. Iň ýöneki bir saparlyk rezin 50'ge çenli aldırýarlar. Galan zatlary aýdyp oturmagyň geregi hem galmaýar diýip ýagdaýlardan habarly bereketli ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Mundan başga da saglyk edaralaryndaky kravatlaryň aglawasynyň juda könedigi we olaryň köp böleginiň hatardan çykandygy zerarly ýatymlaýyn bejerge alýan köp näsag öz ýany bilen kravat hem alyp barmaga mejbur bolýar. Sovetler döwrüniň demir setkaly kravatlarynyň üstüne çyksaň, olaryň demir setkalary ýere degýär we olardan ýaňa ýatyp bolmaýar. Dip bereketli ýaşaýjy bellidi. Ýakynda Gyzylarbatdaky enäniň we çaganyň saglygyny goraýyş hassahanasynda ýatymlaýyn bejerge alan Balkanlaryň bir näçesi bu saglyk edarasyny geçen asyryň guruluşyk materiallarynyň muzeyine ýa-da ulanuşdan galan taryhy bina meňzedýär. Bu binada başlukmanyň kabulhanasyndan başga palatalaryň, otoglaryň ählisi şeýle-de olaryň gapylary gurlandan bäri täzelenmändigini görse bolýar. Agaçdan ýasalan gadymy köne gapylar doly ýapylmaýar diýip Balkanly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Ol hassahanada arasaçlyk şertleriniň hem gözgini ýagdaýdadygyny belleýär. Agaç polu ýöreninde jygyldap ses edeni bilen oňsa bolýar. Ýöne agaçdan ýasalan poluň döwük deşik ýerlerini aýdarmyň ýa-da olardan pola girip çykýan tarakandary aýdarmyň. Umuman iňňän agyr şertler. Dip Balkanly ýaşaýjy aýtdy. Bu ýagdaýlary agdalyan hassahanalardaky saglyk çeşmelerimiziň bir näçesi hem tasdiklap, munyň sebäbini 1970-nji ýyllaryň başynda gurulan bu saglyk edaralaryna yerli häkimetler tarapyndan maliýe serişdesiniň goýberilmezligi bilen düşündirýär. Bu hassahanalarda düýple awatlaýyş işleri indi onlarça ýyl bäri geçirilmeýär. Ýolbaşçylar gelen barlykçylara para berip pul bilen ýygyna uğradyp goýberýärler diýip çeşmämiz aýtdy. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada agdalan saglyk edaralaryndan telefon arkaly resmi tesbir almaga synanşdy. Redaksiýamyzyň 3 fevralda eden telefon jaňyna jogap beren Gyzylarbat etrap hassahanasynyň wekili merkezleşdirilen ýyladyş ulgamlarynyň ähli otoglarda gülýaly işläp durandygyny, gyzyklanýan adamlaryň gelip görüp biljekdigini aýtdy. Elektrik peçleri getirmeýärler. Ýyladys ulgamy isläp dur. Hemme zatlar üpçün. Sırkawlara hozalykdanam, büdjetdanam dermanlarymyz berilip dur. Olar ýaly zat ýok. Hiç hili ýürite metele ýok.
diýip hassahanyň wekili goşmaça maglumat bermekden saklandy. Redaksiyamyzyň Bereket Etrap hassahanasyna we Vilayet Saglyk Müdürligine eden jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Soňky 3-10 ýylyň dowamında Türkmenistanda bahasy millionlarça Amerikan dollaryna barabar bolan lukmançylyk merkezleriniň onlarçasy guruldy. Häkimetler muny ýurduň saglygy saklaýyş puwdagynda kazanylan üstünlük hökmünde görkezýärler. Şol bir wagtda raýatlar bularyň aglabasynyň paýtaxt Aşgabatda we vilayet merkezlerinde yerleşýändigini we olaryň sanynyň çäklidigini belläp, etraplardaky saglyk edaralarynyň tas ählisiniň 10 ýyllyklaryň dowamında ünsden düşürilýändigini, olaryň düýple awatlaýyş işlerine mätäşdigini aýdyp gelýärler. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri bu ýagdaýlar barada açaçan maglumat bermeýärler. Israil we Birleşen Ştatlar geçen ýyl Iranda güýçli bombalaýyş kampaniýasyny geçirende Tehranyň ýaragly wekilleriniň we hyzmatdaşlarynyň sebitleýin ulgamy esasan çetde durupdy. Emma bilermenleriň pikirine görä, eger Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump öz haýbatlaryny ýerine ýetirip Islam Respublikasyna garşy harby hereketlere ruhsat berse, sebitin garşylyk güýçleriniň söwüşe girip Irany goldajakdygyna garaşylýar. Iran geçen ýylyň iýun aýyndaky uruşdan tapawutlykda Birleşen Ştatlar bilen mümkin bolan çaknaşygy egzistensiýal hop hökmünde görýär diýip Germaniýanyň Halkara we Hopsulyk institutunyň işgäri Hamid Reza Azizi aýtdy. Bu Tehranyň saklanyp galmagyny öpçün etmek üçin öz harby mümkinçilikleri babatda we şol bir wagtyň özünde garşylyk güýçleriniň asimetrik mümkinçilikleri babatynda ähli mümkinçilikleri ulanmaga taýýardygyny aňladýar diýip Azizi belledi. Iranyň Irakdaky, Liwandaky we Yemendäki ýaranlarynyň Birleşen Ştatlaryň Tehrana hüjüm eden ýagdaýynda uruşa taýýarlygyny görkezýän alamatlar eýen bar. Iran onlar çellap ýaragly wekilleriň we Tehran tarapyndan goldanýan söwüşiji toporlaryň ýakyn günde ordaky giň ýöne gowşak ulgamyny gurdy. Agdalaryň arasynda Liwanyň Hezbollah topary, Yemenin Huti pitneçileri we Irakda Irany goldaýan harby toporlar bar. Bu ulgam Tehranyň Birleşen Ştatlardan we esasan Israilden gelýän hoplara garşy durmak strategiýasynyň esasy elementi boldy. Emma soňky ýyllarda bu bileleşik birnäçe ulydarwa duçar boldy. Irandan başga ulgamda ýeketäk döwlet aktýory bolan Siriýanyň prezidenti Başar al-Asadyň hökümeti 2024-nji ýylyň dekabrynda agdaryldy. Şol bir wagtyň özünde Hezbollah topary uzak wagtlap lideri bolan Hassan Nasrallahyň ölümine sebäp bolan Israil bilen bir ýyllap dowam eden uruşdan soň ören gowşady. Şeýle-de bolsa söwüş okybynyň petelmegine garamazdan ulgam Birleşen Ştatlar bilen çaknaşygyň bolan ýagdaýynda Irana goşmaça ok atyş güýjüni berip biler diýip bilermenler aýdýar. İýun aýynda Iran bilen 10 günlük uruşda Israil we soňra Birleşen Ştatlar Iranyň esasy ýadro we harby dethgalaryny bombalady. Tehran muňa garşylyk hökmünde Israil'e yüzlerçe ballistik raketa we dron atyp Katardaky Birleşen Ştatlaryň bazasyny nişan aldy. Irana tarapdar garşylyk ulgamynyň agdalary şol gysga wagtlyk çaknaşyga goşulmadylar. Iran iýun aýyndaky uruşda başlangyç hereketi etmedi diýip Azizi aýtdy. Iran şol wagt çaknaşygy öz başlyk dolandyryp biljekdigini karar etdi. Ol çaknaşygy giňeltmek islemedi we ony mümkin boldugyça çalt bet etmekçi boldy diýip bilermen aýtdy. Ekspertleriň pikirine görä Birleşen Ştatlar bilen mümkin bolan täze çaknaşyk Iranyň çaklamalaryny ütköder. Iranyň ruhanylar idarasy 10 ýyllyklaryň iň ejiz nokadynda ýurtda öňgörülbeş edilmedik protestler we ykdysady çökkünlük şeýle hem gapatyryň öňünde Birleşen Ştatlaryň harby güýçleriniň ulum ölçüwerde ýerleşmegi bilen ýüzbeýdi bolýar. Iranyň hökümdarlary öz arsenalynda ähli gurallary ulanmaga taýýardygyny aýdýarlar. Hizbollah'nyň lideri 26-njy ýanwarda toporyň mümkin bolan agressiýa taýýardygyny we özüni goramaga berk kararlydygyny aýtdy. Ýöne ol Irana hüjüm edilse nähili hereket etjekdigini agdamady. Iranyň iň güýçli wekili bolan Hezbollah topary hoply bolmagynda galýar diýip bilermenler bellýär. Hezbollah gowşady ýöne ýykylmady diýip Londonda ýerleşen Halkara Strategik Barlyklar Institutunyň harby we hopsulyk meseleleri boýunça analitigi Sasha Bruchman aýtdy.
Ol strategik mümkinçiliklerden köpüsini raketa arsenalynyň aglabatyny pilotsuz uçar öndürýän ustaxanalaryny we Israil bilen terhetdäki hüjüm tunellerini yitirdi. Ýönol güýçli harby topar bolmagynda galýar diýip bilermen aýtdy. Goňşy Irakda Irany goldaýan harby toparlar söwüşijileri şol sanda janyndan geçen bombaçylary toplamak üçin kampaniýa başladylar. Toparlaryň biri Katayip Hezbollahyň lideri 25-nji ýanwarda söwüşijilerini uruşa taýýar bolmagy çagyryp beýanat ýaýratdy. 2007-nji ýylda döredilen Katayip Hezbollah esasan şaýlardan düzülen İran tarapyndan goldanýan ýaragly toparlaryň guramasy bolan halk mobilizasiýa güýçleriniň iň täsirli agzalarynyň biridir. Halk mobilizasiýa güýçleri 2016-njy ýyldan beri Irak goşunynyň düzümine girýär we Irakda esasy harby hem syýasy orun tutýar. Iragy bu çaknaşyga çekmek olara syýasy taýdan gymmat düşüp biler diýip Bruchman aýtdy. Yemende Huti fitneçileri geçen ýyl Birleşen Ştatlar bilen baglaşan ok ataşygy bet etmek baradaky ulalaşykdan çykmak bilen haýbat atdylar. Şol ulalaşyga görä Hutiler Gyzyl deňizde halkara gemilerine garşy raketa we dron hüjümlerini bet etmäge razy boldular. Munyň öwedine Birleşen Ştatlar bu topara garşy howa hüjümlerini bet etmäge wada berdi.